Allah Teala sungoda adamları yerden bir garş yukarıda yörediye. Men şonu yal serediyen. Da. Tapawudumuz şol. Yöneköy adamlar yerden yöreýändir. Assalamu alaykum hemmäňize oglanlar beýler janyňyz salamy. Bu video Maralurdywa garşy çykarylan videoda hiç ili. Ýöne şu sözüm gowja diňler oglanlar. Men Maralurdywa aýdan sözlerini hiç ili gollamok. Ýöne oňa garşy çykarylan videolaram dogry hasap edemok. Olam näme üçin bilýärmi? Çere şol gaty gitdiňiz o. Bizim ýurdumyzda bir enelere, ejelere hormat goýulan ýurt däme? O görgül zenany bara bagşda diýip ötünç toramaga goýmadyňyz o. Gün bermediňiz. O käbir bagşlan bol şerray balakdan bara çyrafna ýagdamda hizil etdi. Beýle namysçan bolýan bolsaňyz, o meçidin öňüne geçip meçidin üstüne bolan ýaly ýarym ýalaňyz tansa ýdyrar meçidin öňünde. O wagt arnamysyňyz, gaýratymyz nirde-de? Ömrüne jelal karyn diňläp görmediklerim video arasynda şol sözlerini goşup, şu montaj edip ýasaplay din bilen çözjek bolanlar wadara aýdym bu musulmançylygyň niresinde bara bir aýal maşgala beýdip zulüm etmek. O siziňki zalimlik o. Ol bir zat düşündirmek däl siziň ko bir zat görkezmeklik däl siziňki. Aýda ýene bir zat aýdaýynlar İsa peýgamberiň döwründe diýe bir zenany getirdiler diýe. Şu zenan zina etdi diýip diýe. O döwürlerin zina eden adamyny daşla öldürilýän eken. Şonu İsa peýgamber şu merkan arasynda bar ýadanym daşy diye kimin günäsi ýok bolsa şo bir jazamsyn diýýärdi ýüzlenýär bolýan. Şonu bir adamym daşa elmali bilen ak diýýärdi. Şoň ýaly haýsyňyz günäsiz, haýsyňyz ýalňyş gorlamadyňyz, haýsyňyz ýalňyşmadyňyz. Men Maralurdywa sözüniň arkasyna alabok. Şoň zenanyň ejeliginiň hormatynyň arkasyna alýan men. O maňa ferrak diýip bilersiň kommentarda haksyňyz bar, näme diýesiň? Ene aýtjam aýtdym, iň dogrusyny Allah biler, janyňyz sag bolsun.